Aşgabatda bankomatyň öňünde dören nowatda pensioner ýaşullar ýakalaşygyň bäri ýany bolup erjeşdi. Aşgabat şäheriniň 10 ýyl awadançylyk köçetiniň uğruna ýerleşýän Türkmenistan bankynyň şahamçatyna degişli bankomatlaryň öňünde dün 3-nji oktýabrda dören nowatda pensiýa hakyny binowat almakçy bolan käbir ýaşullar öz aralaryna erjeşdi. Azatlygyň paýtagtdaky habarçysynyň sözlerine görä häzirki wagtlarda pensiýa haklary ozalkynyň gijikdirilýär. Şeýle bankomatlarda nagd pul ýetmezçiligi duýulýar. Bankyň şahamçatynda bolan dünkü hadise barada Aşgabatly Finç Amamurat Bugaýew geňişleýin maglumat berdi. Şu ýerdäki zally şahit bolanlaryň aýtmagyna görä 200-den köpräk adam bir-birine sürünýärler. Ýani sen menden izde durdun, ona ähilli öňe geçdin, ýa bolmasa sen mende näme üçin alyp öre 4-5 tane plastik kart bar, birine ýekesi bilen ursyp, çok ýykylyk edilip ýakalaşmaga barmandyr diýip Bugaýew belledi. Ol bankomat nowatyny esasan pensionerleriň hemde döwletden kömek pullaryny alýan adamlaryň garaşýanlygyny belledi. Finçiniň aýtmagyna görä nowata garaşýan adamlar ýa özleriniň plastik kartlaryna pulun geçip geçmeýänligini barlamak üçin ýa-da bolmasa pullaryny nagdlaşdyrmak üçin garaşýarlar. Agzalyan bankyň şahamçatyna 4 bankomatyň 15-4 metr töweregi otogda ýerleşýänligini, olaryň hataryna diňe bir bankomatyň işleýänligini Finçi sözlerine goşdy. Bugaýew ilatyň plastik kartlaryny öz maliýe firişdeleriniň wagtynda geçmeýänligi sebäpli, geçen ýagdaýynda da onu nagdlaşdyrmakda çekilýän kynçylyklar sebäpli adamlaryň ýynjylyksyz bolýanlygyny belledi. Azatlygyň Aşgabatly habarçysynyň bank işgärine salgylanyp beren maglumatyna görä, Agzalyan şahamçada 5000 töweregi adamy bank hyzmatlary hödürlenýär. Finçiniň sözlerine görä dünkü nowata duran galmagaldan ýynjylyksyz bolan bankyň jogapkär işgärleri hadisanyň ula ýazmagyndan huwatyr edip waka barada polisiýa departamentine jaň edýär hemde olardan kömek sorýar. Hassalaryň ýaşy 60-dan geçen ýeneler ýa bolmasa sakally sarmykly ýaşy 60-70 gozalaryň şeý topun edýärler diýip jaň etmä mezur bolýar diýip Finçi bankyň jogapkär işgäriniň sözlerini getirdi. Özlerine habar edilmeginiň ýany Parahat 3 etrapçasyna ýerleşýän polisiýa departamentiniň 4 gullukçysy ýürüýte patrul ulawuna şahamça gelip birden sagat 10-dan günortan sagat 1-e çenli bankyň töweregine tertip düzgüne gödäwçilik edýär. Bir bellemeli ýagdaý, şu ýagdaý gitdi sıkýlaşýanlygyň sebäbini bank işgärlere bize ragt pul berilen ok, bize ýa-da bolmasa plastik kartlara geçirilýän bir bank şahamçamyzda başga ýerlerden geçirilýär diýerler. Munda ýagdaý nädir? Ýurtda dowam edýän şu paýtagym bilen maňlaşdyrýarlar amma diýip Finçi belledi. Türkmen häkimiýetleri paýta möhütimi döwründe paýtaçy kärenetçileriň degişli töleglerini wagtyny geçirmäge üns berýänliklerini öňe sürýärler. Paýtatly Finçiniň sözlerine görä Türkmenistany resmi karara laýyklykda ilatyň pensiýa haklary we döwlet kömek pullary her aýyň 1-22 aralygyna geçirilmeli. Ýatladyp geçek sentýabryň ortalaryna Daşow şäherindäki çörek dukanlarynyň biriniň öňüne dören nowata garaşýan adamlar 4 il ýaşulsynyň çöregi binowat almak synanşygyny ýyza serpikdirdi. Şonda olar il ýaşullaryny ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklara sebäp bolmakda aýplady. Goloýda geçirilen halk maslahatynyň mejlisine aksakal il ýaşullary şol sanly maslahatyň beýleki agzalary ýurtda ýeňillikli hödürlenýän mümkinçilikleriň soňky tapgyrynyň ýatyrylmagyny bir agzdan goldady. Galybertede şu Azatlyk radiosuna Daşow welaýatynyň etraplarynyň birindäki dukanyny dören aldym berdimli çörek nowaty barada video maglumat gelip gowuşdy. Azatlyk bu baradaky geňişleýin habary okuyjylaryna we dinleýijilerine ýetirer. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Ýurdun resmi media terişdeleri ýurtda bagtyarlyk zamanasynyň höküm sürýänligini ýergiderli tekrarlaýar.